Lebap vilayatynyň döwlet dukanlarynda arasalanmadyk ösümlük ýağynyň, unyň we çilimiň gyçylygy saklanyp galýar. Munyň bilen bir wagtda käbir azy karitlarynyň bazarlardaky bahalary gymmatlaýar. Lebabyň käbir etraplaryndaky döwlet dukanlaryna oktyabr aýyndan bäri un berilmeýär. Adamlar oktyabr aýyndan bäri özleriniň her aý paýok görnüşine ardan bahadan satyn alýan ununy alyp bilmeýärler. Çilim hem tapdyrmaýar. Adamlar her gün diýenýaly dukana baryp, nowaty durýarlar, ýöne alyp bilmän ýylaryna gaýdýarlar. Adamlar zeýrenýärler diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Onuň sözüne görä dukanlarda arasalanmadyk ösümlük ýagy wagtal satyga çykarylýar. Ýöne bu nowaty duran adamlaryň 10%-ne hem ýetmeýär. Ýagy satyn almak üçin de ýaşaýan ýeriňe degişli öý dolandyryş edarasyndan her gedek spravka eltmeli. Adamlaryň her birine diňe 1,5 litr ýag satylýar diýip habarçy bellidi. Şol bir wagtda dol döwlet dukanlarynda tapdyrmaýan käbir azy karitlaryny şol sanda künjarany hususiýetçilerden 6-7 esse gymmat bahadan satyn alyp bolýandygyny hem aýdýar. Döwlet bahasy 80 teňe bolan 1 kilogram künjary hususy dukanlarda 6 manatdan satylýar diýip ol bellidi. Munyň bilen bir wagtda habarçy bazarlarda we hususy dukanlarda süýt, gatyk et hemde ýumurtga ýaly azyk önümleriniň bahalarynyň da gymmatlap başlandygyny aýdýar. Häzirki wagt bir ýumurtanyň bahasy 2 manatdan bahalanýar diýip habarçy nygtady. Bu aralykda Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri täze ýyl bayramynyň öňü sirasynda ardan bahadan satylan käbir azyk önümleriniň nyrhlarynyň gaýtadan gymmatlap başlandygyny aýdýar. Täze ýyl bayram döwründe düýp sowanyň 1 kilogramynyň bahasy 2,5-3 manatdan satylýardy. Häzir 5 manatdan bahalanýar. Hyýar pomidorlaryň 1 kilogramy öň 5 manatdandy, indi 8 manatdan satylýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy gürrüň berdi. Ýatlasak täze ýyl bayramçylygynyň öň ýany Adatlygyň habarçylary paýtagtyň bazarlarynda adaty bolmadyk miwe bolçulugynyň emele gelendigini habar beripdiler. Şonda bazarda hökümet gözegçiliginde ýörite söwda nokotlary hem döredilipdi. Şeýle-de ýurdun beýleki regionlaryndaky döwlet dukanlarynda da käbir azyk önümleri şol sanda miweler döwletiň kesitlen bahasyndan satyldy. 24 dekabrda Maryanyň döwlet dukanynda adam başyna çäkli satylan towuk budyny almak üçin uly nowatyň dörendigi hem habar berildi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurdun döwlet dukanlarynda azyk önümleriniň gyçylygy we bazarlarda gymmatçylygy indi 3 ýyla golay wagt bäri saklanyp galýar. Türkmen häkimetleri bu maglumatlary ne tasdiklaýarlar, ne de inkar edýärler.